Awada milli siýasatçylyk ýoluna gelýän mihmanlar ilki bilen Türkmen Maşgal Kara Howa Menziliniň ýokary döwür waplyklar bilen üpçün edilen aýratynlyklary bilen tanışýarlar. Büyük halkara Howa Menzili häzirki wagtda özüniň kuwatlylygy bilen ýolagçy gatnatmak we ulug sasyr ýükleri geçirmek boýunça ägirt uly mümkinçilikleri eýe bolup durýar. Gahrman arkadağımız İr bilen büyük halkara Howa Menziline geldi we bu ýerde döredilen döwür wap şertler bilen tanışdy. Muň özü Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň 3-nji forumuna gatnaşmak üçin ýurdumyza geljek mihmanlaryň Howa Menziline türkmen mihman söýerliginiň asylly däplerine laýyklykda garşylanmak ugruna zerur tagallalaryň edilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Gahrman arkadağımız halkara Howa Menzili bilen tanışlygyny dowam etmek bilen bu ýerde sowda nokatlaryny, hyzmatlaryň ýokary hilini hödürlemeligini, mihmanlar üçin ýürüýti sowatlyklaryň taýýarlanmalygyny belläp, özüniň bu urda bir näçe nesihatlaryny berdi. Häzirki wagtda halkymyzda mihman ataňdan uly gelen döwlet diýen ýaly asylly ýörelgeleri eýermek bilen, gelen adamlaryň mihman söýerlik bilen garşylanmagy näp boldy. Howa Menziliniň sowda nokatlaryny türkmen telekeçileri tarapyndan öňürilýän önümleriň durly görnüşleri bar. Ekologiýa taýdan arasy we hil taýdan ýokary bolan önümler bugun diňe bir ýurdumyzyň çägini däl eýsem dünýä bazarlaryna da uly orna elýär.